Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir musulman doğanımız soraptır. Halk içinde özüne tevhid diyen kişiler var. Bunların kaviri arkam badiya, cınım madiya, men yalkanın diya deyiptir. Kaviri ilimde toğum badiya deyiptir. Muman şu hile adamlara inanmak doğru mu? Haysi doğru ya kavir bir Luqmani alak adamı beceri edip biliyami? Şu arada dinimizin qarayışı nahilek deyip soraptır. Musulman doğanlar ilki bilen tevhid sözü näme demek? Tevhid musulman doğanlar tabip Arap sözü manisi Luqman demek. Bizim köpümüz näme doktor deyip ullanýas. Şunkun hatta Araplar Luqman'a gittim, doktora gittim diyecek bolsa zehebtu ile tabip diye. Tabibe gittim. Yani biz tevhid deyip aýdýas. Indi musulman doğanlar bizim içimizdäki özüne tevhid diyen kişiler iki aýrylýar. Birinci topar tevhidler bilýäňiz köne döwürlerde kan hassahana bolmandyr. Luqmanlar az bolupdyr. O halk içinde bileninden, başaranından derman otlar bilen, şoňa beňzeşdatlar bilen emediýän, bejerige diýen insanlar bolupdyr. Halk döwkenjik bolsa, bir çyzyk bolsa, şoňa beňzeşýär ýerinden, el aýagy ýerinden çykan bolsa, şol kişilere ýüzlenipdirler. Tevhid diýip näme? Köne döwürde şolary diýipdir. Şu wagtam käbir ýerlerde şol köne tevhidleriň arkama arka kärini dowam edip gelýän tevhidler bar. O barsan çykyň bolsa salyp berýär. Bir ýeriň göwgören bolsa şoňa melhem ýasap ýapyp berýär. Ýa-da ýyllar boýy tejribe bilen subut edilen derman otlar sana salygy berip näme şol oty planlarda ullansaň peýdasy bar diýip näme? Sana salygy berip bejerige diýerler. Eger tebip diýip özüne diýen kişi, tebip diýen kişi şu hile adam bolsa we anamdar adam bolsa we dürüst kişi bolsa, musulman doğanlar bu hile adamlaryň tejribesinden peýdalanyp bilersiz. Bulyna birinji topar tebipler. Özüne tebip diýenleriň ikinji topar musulman doğanlar soran doğanymyzyň diýişýäli arkamma, jynymma, ben kol alan pirimma, Allah tarapyn maňa güç berilen, kulağıma asmandan ses gelýär, elimde kızgın we tok ba diýen kişiler. Bu topardaky kişiler, bu hile özüne tebip diýen kişiler özlerini dinler edip görkezýärler. O käbir dogadlarlar okan bolýarlar, ýanyna baranlara bismillah diýip söze başlaýarlar. O öýüne barsaň bir çünkünde namazlyk duranlar, öňünde Kur'an Kerim duranlar käbiriniň, diýwarda käbän surata aslygy duranlar. O bulary öwüp mahabatlandyryp em tapdym, peýda tapdym diýip ýören öz adamlar hem bardyr. Käbir haja gidip gelen bolmagy mümkin, ýani tebip hem haji tebip. İdriýän bolmagy mümkin käbirleri. Garaň musulman doğanlar bular özlerini näme edip görkezýärler halka, dinler edip görkezýärler we özlerini adatdan daşary bir Allah tarapyn bulara bir güç berilen ýalakka, özüne bir ukuyup berilen ýalakka edip näme özüni halka tanadýarlar. Bu bularyň käbirler hakykatdan hem özleriniň şeýledigini ananýarlar. Ýani näme? Ýollan azan kişi ýollan azanlaryndan hem habary ýok. Öz edip beren işine dogrum kadyp beren kişiler. Bu hile adamlara barsaň musulman doğanlar seni atçyan, o bejerige diýen plan çoğunu gatnamaly diýerler. O käbirleri sen plan mazarlyga git. Şu taýda sadakaňy ber, goýun soýa, plan renkli horoz soý diýip näme? Şu hile zatlar diýmegen mümkin. Çünkü eşdiyas gidenler ba. Şoňa meňdeşat diýipdirler. O. Sen sadakaňy berdirmeliýär, soň plan çoğunu sen bejerige etmeliýär. Bularyň musulman doğanlar käbirler jadugoý bolýar. Şularyň içinde has howplulary arkamma, jynymma, pirimma diýenlerdir musulman doğanlar. Käbirlere yalan sözleýär, hiç adam ýok. Halkyňyň jogyndan peýdalanyp arkamma, jynymma bir zat diýeni yalan sözleýär, hiç adam ýok. Käbir doğrudan musulman doğanlar jyny bilen baglanşygy bar.
Şu arkam bar, pirim var diýen şol jyny. Şol arkam bar diýip aýdýar ya da pirim bar diýip aýdýar. Halkyň kellesine gelmeýär o jyn diýenni. We hususan mysal üçin plan mazarlyga git, koyun kurban et, horoz kurban et diýeni şol öz jynyny kurban etdirýär. Şol jynynyň ibadaty. Şoňa näme öz jynyna ibadat etdirýär. Ine musulmanlar şu hile özüne tebip diýenlere inanmak İslamda bolmaýar. Bular bir jaduy adamlar. Bu hile insanlara musulmanlar inanmak dinimizde bolmaýar we günah hesaplanýar. Ve bu hili tebiplerin musulmanlar köp bölegi yalançydyr. Yeňileklenjiň ugruna kalın wennäni allap ýören allawçylardyr. Yani kıdişimyalıkka ve kafirler jadugoydur. Bu hili adamlara köplenç kim inanýar? Sada inanjan, ırımçıl adamlar inanýar. O kafir adamlarda da iman ejiz, dertli olmak derdi var. Hiç adam yok. Gözdegmenler ay maňa gözdegäýdim ka diýe. Jad edilmenler ay maňa jad ediläýdim ka diýe. Ay men şu yerimde agyry we ay plan yerimde pirdat bolýar diýip näme dertli bolmak derdi var. Onuň hastahanaga gitse doktor hiç zat ýok diýip izini gurady ýa. Onuň şu ýüregine laýyk bir zat öz isleýän zadyny diýen yer gözleýär. Şu hile ikinci topardak tebipleri de tüy şoňalyk adamlar gerek. Ondan barya wolin gel sen bejerge diýäs, o sen şeýitmeli, sen beýtmeli. Plan ýeriň agyrypdyr, men elimde tok var diýe, otaýyn bir sipalan bolýar. Ýene elinin başmandyna la ýene bir zat diýe şeýdip näme? Elimde gyzgynym ma bir zatym ma diýip allaýar adamlary. Bolmanyň bir ýerin şu sipalap dursaň, basyp dursaň näme adamyň eline jany zat da gagyr gyzyp başlaýar. Ondan o sada var ulam o eline gyzgyny bar eken, näme bar eken, em tapdym bir zat etdim diýip näme şeýdip gynansak da özüni allatdyrýar şu hili adamlara. Ve kafir kişiler ba ýürüýte adamlar öňünden adyny ýazdyryp nowaty durup şulara gatnaýarlar. Yani hakykatdan bizim içimizde şungal sady adamlar we ananjan insanlar ba şulara gidip gysymlap pul berip şularyň şu batyl zatlary inanyp gowuny hoş. Nämeden bolýar musulman dogonlar? İman ejizliginden bolýar. İslam akidasyny, dogry İslam inanjyny bilmeýänligimizden bolýar. Şonuň üçin egerde tebip diýen kişilerimiz, ýani birinji topardan insanlar bolsa, bularyň tejribesinden peýdalanmaklykda hiç ilziýan ýok. Emma şu ikinji topardan kişiler bolsa, o şoňa meňde şu sözler diýen bolsalar musulman dogonlar şeytanyň adamydyr, yalançydyr ýa jadugoýdur. Eger bolun allanaýmaň, kafirlerim jadugoý bolanlyk üçin adamlar özüne baglaýandyr. Bundan hem habaryňyz bolsun. Şu bir gatnan ýöne gatnardyr şolary. Aýrylyp bilmez ondan bir zat bolsa şo tak barar, ýene barar, ýene aýlanyp barar, başgasyna melter. Nämeden bolýar? Kafirler jadugoý we insanlary özüne baglaýarlar. Habaryňyz bolsun musulman dogonlar şu hili adamlara allanmalyň. Elhamdülillahi rabbil alamin.